Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bugünkü soraw-jogap dersimizde diýişe plomba goýmak, diýişiň üstünden karonka goýmak şu barada gurrunma ders. Sebäbi bu barada köp musulman doganlarymyz soraýarlar, kän gyzyklanýarlar we bu meselede halkymyza ýalňyş maglumat berýän mollalaram, ahunlaram bar. Mysal üçin şu meselede işli gelen sorawlardan iki sanany okusak, musulman doganymyz diýipdir: "Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh." Eger mümkin bolsa, plomba diýiş, suňkdan oturtma diýiş, başga da diýiş barada dinimiziň buýran hökm barada aýdyp beräýin, çünki her kim her hil düşündirýär, dogry ýagdaýyny aýdyp beräýin, öňünden sag bolun, Allah ýarkasyn diýipdir. Yeni bir soraw musulman doganymyz şeýle diýipdir: "Assalamu aleykum. Men Türkmenistandan, men diýiş doktor, diýiş Lukman. Mende bir kiçirek mesele bar. Diýişe plomba bolanok diýen meseleni biziň mollalarymyz mesele edip awat, nerwsy sowuklan diýişleri bejerden we plomba goýulan diýişlerini sogurmasaň gusul bolanok, namazyň kabul bolanok diýýärler. Hakykatdan bolanok bolsa delil getirip subut edip beräýin, bolýan bolsa da bolýan subut edip delil getirip beräýin. Şolaň bolanok, sogur diýen diýişlerini bejerseň, onuň mäşil durýar" diýip sorapdyr. Aleykum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Bu musulman doganlaryň möhüm mesele. Bu doganlarymyzyň sorawda diýişýärler, käbir kişiler, käbir jahil mollalar, bidgatçy sopurlaryň käbirleri şu meseleni orta atyp bilmeýän adamlaryň kellesini bulaşdyrýarlar. Bulaşdyranyň bir ýana musulman doganlar sorawda diýişýär, ulanyp boljak diýişem, plomba goýsaň täret gusul bolmaýar diýip näçe kişiň diýişiniň sogurmagyna sebäp bolýarlar. Hatda diýişinde plomba bolsa başgalaryna imam bolup bolanok diýýärler. Mysal üçin bir benne bu jahil mollalyň birinden sorapdyr. Biz bir 90 kişilik jemaat, hemmesiniň diýişinde plomba bar. Namaz kılacak bolsak näme etmeli? Jemaat bolup okumalymy ýa-da aýry okumalymy diýip sorapdyr. Ol jahil molla da baryňyz plombasyny aýtmaly diýip jogap beripdir. Hatda musulman doganlar şu meseleň üstünde öz gelinini kowanlar bar. Durmuşa çykyp gelenden soň ýollaşy şu ýalňyş düşünje alanyp ýören, geline seniň diýişinde plomba bar eken, seniň gusuluň bolmady diýip diýişiňi sogurtmaly diýe, ol gelinem razy bolman. Şunun üstünde söýüşip aýrylşanlar bar. Ve şu ýagdaýlaryň sebäpkäri kimler musulman doganlar? Sözde ahun molla, emma hakykatda jahil kişiler. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu hili jahil molla ahunlar barada Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Thawban radiyallahu anh'tan gelen hadisinde diýär: "İnnema akhafu ala ummeti el-eýimmetel muzillin." Ummetum üçin insanları azaşdyrýan imamlaryň şerrinden gorkýan diýär. İmam Ahmed'de gelen hadisinde ummetum üçin deccallan beter azaşdyrýan imamlaryň şerrinden gorkýan diýär. Gynansak da musulman doganlaryna içimizde şu hili adamlar bar. Indi musulman doganlar soragyň jogabyna gelsek, bir gysgaça jogap berjek, biram giňişleýin açyklap jogap berjek. Bu soragyň gysgaça jogaby musulman doganlar diýişe hassalyk sebäpli plomba goýulsa ýa-da gyzyllan ýa-da başga maddadan diýiş ýasap üstüne dakylsa, gaplama, karonka dakylsa, şol plomba ýa-da üstüne dakylan diýiş şol diýişiň hökmüni alýar. Ýagny asyl öz tebiği diýişiniň hökmüni alýar we şo öz tebiği diýişi ýaly hasaplanýar. Şol sebäpli täret alsa da, gusul alsa da hiç hili mesele ýok. Täreti we gusulu dogrudur. Emma ünsür musulman doganlar dakyp aýrylýan diýiş ulanýan bolsa, mysal üçin ýaşullar köplenç ulanýar, protez diýişler. Onu täret gusul alanyny çykaryp, täret alandan soň ýene täzeden dakmalylar. Aşagyna suw barmak üçin. Bu haýsyny diýişli dakyp çykarylýan protezlere diýişli. Bu soragyň gysgaça jogaby. Indi açyklap aýtsak, täret alanda agzyny suw bilen çaýkamak farz däl, sünnetdir musulman doganlar. Şol sebäpli diýişine plomba bar bolsa ýa-da diýişiniň üstüne gaplama daklan kişiniň täretine hiç hili gurrun ýok. Tärete hiç hili ziýan ýok. Gusully ýagdaý musulman doganlar Hanafi mezhebine göre, ýani biziň mezhebimize göre, gusul alanda burnuňa agzyny çaýkamak farz. Emma Şafii mezhebine göre farz däl, sünnet. Şimdi şu ýerine gowy unsur musulman doganlar gaýtarap aýdýan. Hanafi mezhebine göre gusul alanda burnuňa agzyny çaýkamak farz. Emma Şafii mezhebine göre farz däl, gusul alanda agzyny burnuňa çaýkamak sünnet. Şundan belli bolýar musulman doganlar gusul alanda agzyny we burnuňa suw bilen çaýkamak kat'i farz däldir. Ýani näme diýmek kat'i farz däldir diýmek? Gusulla agzyny burnuňa çaýkamak gönümel açyk aýdyn ayet we hadis bilen buýrulan dälle alymlar
musulmanlarymyzyň gusul barada gelen ayet we hadislerden çıkaran iştihatlarynyň netijesinde Hanafiler gusul alanda agzyň burnuny çaykamak farz diýipdir. Şafii mezhebi bolsa farz däl, sünnet diýipdir. Buňa goşmaşy musulman doganlar Hanafi mezhebimiziň kitaplarynda gelýär. Bir insanyň eli döwülse, mysal üçin, ýa-da islendik bir ýaraň üstüni daňsalar, ýa-da döwüň üstüne gips goýulsa, tä gowlaşýança şonuň üstüne mesh etmäge dowam edýär. Ýani şol gips goýulan bolsa her gezek sökmeli, täzen dakmaly täret alanda diýilenok. Şol ýaraň üstüne gips goýulmy, döwüň üstüne gips goýulmy, şoň üstüne mesh edýän şol ýeterli bolýar. Hökman şo taýyny açyp ýuw diýenok. We daňylan wagty hem hökman täretli daňylan bolmaly diýen şert goşulmandyr. Ýani musulman doganlar dinimiz ýeňillik dini. Kynçylyk dini däl. Dinimiz insanyň saglygyna ziýan geljek bolsa, farzam bolsa boynunun aýrýa. Misal üçin hasta bolsaň orada tutmazlyga ruhsat berilýär. Hastalyk sebäpli dik durup namaz kılıp bilmesen, oturup oku diýär. Ýa-da suw bilen täret alanda saglygyna ziýan geljek bolsa, teýim etmeli diýär. Ýa-da musulman doganlar dinimiz islamda insanyň saglygyna uly ähmiýet berilýär. Dişem musulman doganlar insan ogly üçin möhüm agzalardan biridir. Dişiň bolmasa rahat iýip bilenok, dişiň bolmasa gurulaýşyň, hatda kä halatda ýüzüň şekli ütgeýär. Şonuň üçin hem dinimiz çala bir bahana bolsa, halas edip boljak agzany goparyp zyň diýenok. Beter şol hassa bolan ýeriňizi halas etdiýär. O şonu halas etmek üçin şeriatyň ruhsat beren ýeňilliklerinden peýdalanýar. Şol sebäpli musulman doganlar gaýtalap aýdýan, dişe hassalyk sebäpli plomba goýulsa, ýa-da gyzyllan, ýa-da başga maddadan diş ýasap üstüne dakylsa, şol plomba ýa-da üstüne dakylan diş şol dişiň hökmüni alýar. Ýani asly öz tebigi diş ýaly hasaplanýar. Täret alsa-da, gusul alsa-da hiç il mesele ýokdur. Täreti we gusuly dogrudur. Emma diýdik, dakyp aýrylýan diş ulanýan bolsa, protez dişler ýaly, onu täret gusul alanda çykaryp täret alandan soň täzen ýerine dakmalylar we täret gusul alanda aşagyny ýuwmalylar diýdik. Bu meselede musulman doganlar halka ýalňyş maglumat berip ýörenlere de nasihat. Olar toba etmeliler. Tobaňam 3 şerti bar. Şol 3 şerti ýerine getirmeliler. Haýsalardan mundan öňkü derslerde aýdyp geçdik, diňläp bilersiňiz, gaýtalap durmaýyn. We tobaň 4-nji şert emma haçanna başgasynyň hakyna giren bolsaň, şondan halallyk almalylar. Bu da tobaň 4-nji şerti. Şol sebäpli kimiň dişiniň sogurulmagyna sebäp bolan bolsalar, şolardan halallyk alyp ötünç soramalylar. Bolmasa da kıyamatda haklaşmaly bolýarlar. Musulman doganlarymyza da nasihat. Kellesi selleli, eňegi sakkally, her ahun molla diýip gaýşaryp ýörene ilmlidir diýip pikir etme. Ada ahun molla pir bolup emma angruja jahil bisawat elifine şermenneler kändir musulman doganlar şu wagt hasam köpelipdirler. Dikkatli bolun, gözläp delilini sorap, gow anyklap hereket edin. Alhamdulillahi rabbil alamin.